Biz öz medeniyetimiz we sunwatymyzy ösürmäge goşan adamlarymyza bolmaga haklydyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prezidenti hormatly Gurbanguly Berdimuhammedow güneş mehrinden ganan ene topragymyzyň ata-babalarymyzyň ihlasy singen ata watanymyzyň keremli topragymyz adamzadyň medeni ösüşiniň sallanşagydyr diýip almy ensiklopedik eserlerinde sivilizasiýanyň merkezi, bereketiň mekany, gözellikliň eýesi bolan diýardygyny äleme ýaýdy. Perdentlerini şahir eden kadymy mekan Türkmenistan tarihi döwürlüň dowamyna dünýä ençe mertleri, akyllar arif oğulları berdi. Diňe şu duýgulary bilen türkmen watany mertebeledi. Watany wasp edip, halkyň göz gonjyna öwürlen oğullaň berem, Türkmenistanyň halk ýazyjysy, Mawtymuladyň naky döwlet we ýaşlar bayraklarynyň eýesi, Nusgow şahir Gurbannagar Eridowdyr. Men bugün seher oýanyp şattym läledarlyga, depem su ümmül gümmede gözüm düşdi. Bu äleme gowannym men barlyga, yalla solup baky solmaz güllere gözüm düşdi. Gurbannagar Eridow. Senin duýduň ýydim, manyň ýydim. Galplygam etmedim, Hudaýa şükür. Käte göge gallym, kä gökden indim. Emma hiç şitmedim, Hudaýa şükür. Gurbannagar Eridow. Duýda adrapmy? Ay adra qosata. Ham Gurbannagar nerede? Badur storoklarda. Häzir geler-de ho. Ýöne ýyllar geçip, üýşüp deň duşlar. Göwütüň üstünden basanna gadam. Otlar olaň aýagyna çyrmaşar, saklan diýen ýaly mehriban adam. Keypiňiz neneňsi? Barmydyr bir tap? Gelip görmüsüňiz başlaryňyz jem. Emma şu otlaryň ýüzüne garap, menligimi bilmez, olaň birsem. Enecan salamu aleykum. Aleyküm salam oğlum. Ýeködüňiz bärde näme işleýäňiz? Men yeke däl oğlum. Onha sen bolyn yeke. Men näme üçin yeke? Sen pikirdeşin, sırdaşın yok balam. Sana düşünýänler az. Düşünmeýänler köp balam. Sen bu dünýede özüňi yeke, ýalňyz duýan balam. Ýazýan zatlaryňa dogry balam. Gurbannagar Eridow bilen bagly käm wakalar biziň ýadymyzda garly. Sebebi Gurbannagar ulu şahirdi, ulu şahirin üstesine de Gurbannagarda ulu adamkärçilik bardy. Gurbannagar bilen men äli taliplik ýyllaryndan bäri tanış. 3 ýyl ben 3-nji kursda okuýakam, ol 5-nji kurs tamamlady. Bir 2-3 ýyl bile
Türkeştik. Her ayda diýen ýaly edebiyat birleşmesi bolardy. Goşgularyny okuýardylar. Goşgu ýazýan şair oğlanlarymız, taliplerimiz kän şu bol. Gurbannazar iň ekawragymyzdy. Şol her hepde bolmasa da hepde aşa duşup pikir alşardyk. Men şonu ısnışdym Gurbannazar bilen. Soň Iqbal Gulluğa çağrıldı öyle Türkmen Devlet Üniversitesi'nin 60 talip dağı barane çağrılan ekin bir polka düştük. Polkdaş bolaydık Gurbannazar bilen. Aňyrda bir kadarmada bolduk. Bilece gulluk ettik. O wagt hatym gowy ısnışdyk esker wagtymyz. Kän adam käşi hakdy gurrun ýok. Üý töşüp bir ýatda galyndy bir Gurbannazary ýany kitapsız gödegine getirip bolanok. Haçan görsen kitapdyr elinde. Şu uzak ülkede gulluk edip ýörse beli Türkmenistanyň ähli gaziýet jurnallary Gurbannazary gelerdi. Gurbannazar'ın üstü bilen biz ýygydyr ýurdumyzda bolýan zatlar okardyk. Mahal udyň ýeji dümtünüp ahyry ýetenimde halas ýardaňa. Ey Pragy, sana soraw bereýin. Senden daşlaşýanmy? Barýanmy sana? Gep süýji owazda akymda da däl. Her kim dowam edýär saýlan ýoluny. Ýok, başga ulurak bir mesele bar. Söýýänmi söýüşiňdek türkmen ilini? Ýadygar meni şu zatlar söýmesem, söýmedigim, harladygym käriňi. Öz ilini söýüp bilmedik kişi, söýebilmez materikleň barny. Oğlum, otyýarmy? Hawa. Nahar yiyecekmi oğlum? Yo yiyecek gel. Havol ece. Havol. Inäni söýmedik ýurdun söýmez. Ýurdun söýmedik jahany söýmez. Jahany söýmedik özüni söýmez. Yer nirde, gök nirde bilip bolanok, baky ilkinji gar ýagyar diýene. Onuň yerde dynnym ýaly kasy ýok, gyýdädimi bilen düşýär diýere. Bu gar birinji däl, dälmi günji. Ol ýyllaň hasabyny undup ýagýardy. Ol kimiň birinji, kimiň ýüzünji, kimiň bolsa 17-nji gardy. Gurbannazar öýümizde köp gelýärdi. Nur bilen hakyky dost. Oturýardylar, köp gürleşýärdiler. Hemme dörejlik hakyna, sunat hakyna, Nury saat çalýardy. Gurbannazar goşgularyny okuýardy. Ondan bilelikde de işleýärdiler. Olaryň ruhy ören yakynny, bir-birine gowy düşünýärdiler. Hudojnik, kompozitor, yazgyçylar hemmeşe öýümiz mehmanlyk da şolar bilen
Şeyle alçak bir mihmandır. Atadı, kakırdı, adamşan yanattı da. Ödüm bir şeyle haktan sen şahiyatı da. Atalavadan bir moğolçuluk bilen bu bir iyili özün aldıran adam bir arası. Men molamda kakamdır ejemden emmeter. Atam himmet moğla belenipdir. Ol maňa kuren obam kurenlem diýip şok aýtalar ýörerken. Bütün oba ilgün himmet moğlany utlapdyrlar. Sebäbi obaň ýagşy-ýamanna, ýylgyny ýüregi bilen berilen moğla her kim öz buýtançlaryny beýan etdirler. Men atamda zehin ýokdy üýt köşük. Ýöne öz kärini ýürekden söýdi. Gaş bilen diýwalan goşuny goşup, kümüşdür gyzylyň nikasyny öýdi. Salamu aleykum. Wa aleykümesselam. Atamyň sarpasyny saklady millet, olam il sarpasyny saklady gelli. Bir eline haýyr, birine sunwat, şeýde bol şatlygyň şahyry boldy. Men kakamda zehin ýokdy üýt köşük. Hünär däl borjuny ýürekden söýdi. Düşman gelenine ençe ýurdaşyp, ol öz takdirini meýdana goýdy. Kakasy. Sallançak bolsa rahat ýatardy. Tallançak. Ýene nuruna çykaýyn. Nämeler päk dünýäde, çağa doganna päkdir. Bağlar mewe bişenne, başyn egenne päkdir. Nämeler päk dünýäde, güneş galanna päkdir. Ene seher çağasyn güde sylanna päkdir. Nämeler päk dünýäde, dünýe ýatanna päkdir. Dayhan çişen tohumy ýere atanna päkdir. Taliplik ýyllarynda da Gur'an'dadır bir topur yaş oğlunların edebiyatı girmegine ulu iş bitirdi. Kömek etti, köpeğimize kömek etti. Yine bir gedek yazıcılar birleşmesinde bir yaş şahirin koşullarını aralık maslahatlaştılar. Maslahatlaşıp otirkalar Gur'an'dadır öz pikirini aytmak için ortaya çıktı. Yığına kalıp barayan bayri yazıcıyımız Gur'an'dadır. Sen bu halife şahirlere değişilmeye, ya şahire değişilmeye deyip bir hili gövni yetmezlik bilen sözünü böldü Gur'an'dadır. Sonra Gur'an'dadır bir omat zat değil, men Pushkin'em değil, Lermontov'um değil, Mağtumuli am bolamok heniz men Gur'an'dadır ediz deyipti. Gur'an'dadır. Bahara men adımdan hat ýazyp ber diýipdim ölin. Ne ýatdyň ay? Hawa ýazym, hat haýyn alay. Maňa da ýazyp beraýdy. Goşgujygam goşansyň ha. Hawa ana göreňokmy? Men ýazmaga ýaltanamok. Men ýazsam hakykatdan daşlaşarsyňyz. Özüňiz öz eliňiz bilen ýazsaňyz gowy bordy. Meňem hatymyň arkasyna goşgujygam goşarsyň ha. Atan qiýaly. Be, munay, men näme diýen, bu näme diýe? Oglanlar, bu haty bakar okan soň, Atajan, men diňe senki ornýar. Recep saňa ýazmalymy? Yok, maňa. Näme? Şu wagtda seni gowunyň ýaraýan ýokmy? Ýollaşmaly mümkinmi? Näme üçin giýjek aldyňyz?
Söýdüm çyn yürekden, şo bolly bagtym. Söýdüm bilbilleriň söýüşidek ýady. Kämillik ýaşyna yetmedik wagtym. Kämillik ýaşyna yetmedik gyýdy. Munun günäkär sen nälidiler? Munun günäkär başlangyş duýgy. Kämillik ýaşyna yetmedik wagty. Kämillik ýaşyna yetmedik söýgi. Gurbannalar bizim hem dostumuzdy, hem halifamızdy. Ol bizim aramızda 7-8 ýaş tapagynyň bardygyna garamazdan bizi bilen dost bolup mydama uşuklara gatnaşardy. Biz üniversitede okýak ony zor edebiyat gurnawymyza çağırardyk, goşma kardylar edebiýatyny üniversitetiň redaksiýasy üniversitetiň goloýunyna diýip, şonda Gurbannalar Eriýew, Italmaz Nuriýew, dagy Goşy Şamyň, Altak Mehmet birden şairler bolup ýylyna gelerdiler üniversitede. Şonda biz Gurbannaların goşga koýuşynyň birinji gerekmen dinläp görüpdim şonu. Gargalar diýip goşgyny okady, şeýle ütgeş okardy. Bir de munyň Gurbannaların ýazyşyna bir meňzetjek bolardy. Galy berse goşga okamyzda da şon okoýuşyna da meňzetjek bolardy. Sebäbi ol şon ýaly nusga almaga degişli şairdi, sebäbi nusga şair diýip arkaýyna aýdyp bolýar Gurbannalara. Bullu gelip ýörsübeli Türkmenistanyň ähli gaziýet jurnallary Gurbannalara gelerdi. Gurbannaların üstü bilen biz ýygydyr ýurdumyzda bolýan zatlar okardyk. Bir günem Samarkand şäherine mektep okuwçylary bilen duşga alyp gitdiler. Biz ýaş esger şogat gitdik, böli Gurbannalar aramyzda bar, goş okurtdylar muňa. Şol Italiýada wepat bolan ýyldaşymyz hakda ýazan goşsy bar, Italiýa hakdaky. Şonu okurdy. Neme gaýdyp gelerin. Eneja alymy rus dilinde okurdy böli bir ýaşly oglum diýişi öz ene dilinde okat bersene şu goşy. Ene dilinde bir gede okudy, ýa-ni suw sildi ýaşy sakalyny syryp durup. Ýaş oglumlaryň çağırşyklaryň arasynda ýene bir gede oku, ýene bir gede oku. Şu türkmen dilinde 3 gedek daha okurtdylar. Diňe Türkmenistanda däl, Samarkand, Özbekistanda da söýgüsini gazanmagy başarşy okoýsam ýetişdim. Gurbannadan goşsun, Gurbannadan öýdi ýaly okabilýän adam ýok şu. Magtymul atamyzyň ýazan eserlerini, ýagny öz döwrüne okan şairlerimizin biri Molla Kemini şeýle diýipdir. Büyük akıllarymyz Magtymul Pragy poeziýa meýdanynyň ähli hatyryny orup gitdi. Bize diňe oň hoşasyny çöpleýmek galdy. Äy näme söz diýjek Pragydan soň diýip gaşyt ýasyň ýeterlik bilen. Hoşa goýun morsa şoňa düşkür, şoň goýun hoşasam ýeterlik bide. Ýan gaýdandan marada egerde kimde sorag bar bolsa aýdyp biler. Haýsyňyz aýdýaňyz, kimde sorag bar? Ýoldaş muallim. Howa Ataýew, bir soraňy. Ýoldaş muallim. Magtymul Pragy öz goşgularyny şahirdir akıllarlar bilen aýtşaýdy. Muallim, ýöne bolýan ol özüniň 2 ýa-da 3 asr öň ýaşap geçkiden şahirdir akıllarlar bilen nädip aýtşaýdyp biler? Ha? Şeýlemi? Ataýew. Bu soraga sen kelläňe geljek zat däl, an otur ýerinde. Gurbannalar? Ňe menki dälle, hemmämizinki. Bu arada özümem kän oýlandym. Nädip? Diňe ýekeje ýoly bar. Olam diňe adam ruhy. Diňe ruh arkaly. Ýa-da adam uklap ýatyrka. Aňydan çagy. Nädip beýle bolýar? Bilmedim. Ýöne aňyan. Muňa mysal edip şu goşky setirlerini aýdyp bor. Bir gece yatyrdım tünüň ýaryna. Bir dör datly gelip turul diýdiler.
habar verimiz sana pursat çayynna, şo ýerde ärler bar görgül diýdiler. Nazarym yetişgeç ol 4 merdana, köňlüm joşa geldi başym gerdana. Gurban nadaryň näme diýjek bolýanny? Menim çalarak aňya. Ýöne on duýup görşýäli. Duýup gör aň bilen mukta. Berekella Gurban nadar. Ol öz pikirini başgaça beýan etdi. Bolýa sag bolun. Tapak turdy. Ýörem aýdyň hem şumur hakykat bar. Diýerler ölüpdir. Diýerler ölýär. Ýöne şo ölenler müň ýyllar ötüp başga bir bolup ýenýär bu dünýä. Beýle bolsa kim kämeniň geçmişim? Şahirim ka. Aşık muka ya Dayhan. Ya ol namart muka çyn sözden gorkýan. Hem gorkusy üçin çyn söze düşman. Eger şahir bolsa meniň şygyrymy özüm bolup menden gizliň okýanlar. Ejiz şygrym üçin saçlaryny ýolup menligine acı göz ýaş dökýänler. Eger aşyk bolsa söýmediklenme, söýýän diýenime ýanyp işýänler. Ol meniň ruhumyň kadasy ýaly, öz päkligi bilen maňa düşmandyr. Atam edidagy 1940-njy ýylda goşmaglygyny diýe kakam doglan soň. Hem uş tamamlanan soň 46-njy ýyl gelýär. O da ýaşaýan ýerlerine gaty siýlen adam bolupdyr. Hem Mehmet bilýär türkmenlerde siýlen adamlaryna hormat goýan adamlaryna molla diýip ýüzlenýän ekenler. Ümmet atamy da ümmet molla diýip ýüzlenýär ekenler. Orada ýergarçylyk edýär eken. Umman bir ýylyň toýuna ýasyna ýerýän adam bolupdyr. Ýaşla mahsus paýhaslylyk, parasatlylyk bolupdyr ümmet atamda. Ata, senden bir daha sorasam bolarmy? Sora ulum, sora. Ata, käwatlar pikirini diýen adamlaryň öňünden çykaýa. Ýa-da ine käwatlar oýlanýan zatlaryň başa baranok. Göwüni ödür ulum. Onsoňam käte adam bir zat bar diýip kiretse, şo bolaýaram. Dogry. Ne bileýin. Ata, nädip düşündirsem käm? Käwatlar bu bolýan zatlara düşünür ýalylar. Bir durmuş da oğlum. Sen helk sorayan zadın mı? O bizim pederlerimizdir. Keseki gelmedi. Kur'an'ların işiktorundan tapılan şeyim beni yürek suyu kuyusuyer diyen koşuyla şunu tap koyduk. Şeyden şu kitabı tutuştuğunu toplap bölümlere bölüp at koyup bir bölümünü tayarladık. O kitap olup terpa diyen at bilen çıktı. Şu kitabın sonunun Milli Kitaphanamızda Mağtumur Bayrağı'nı hödürlönü, Mağtumur Bayrağı'nı hödürlönmem şu kitap Mağtumur Bayrağı'na münasip oldu. Kur'an'da edildi filan İtermad Nuri fi halifelim hükmüne filap Türkmenistan'ın halk yazısı diyen adı hödürledim. Sonra onlap Kur'an'ın doğruluğunu kavatlap Kur'an'da hem İtermad Nuri fi Türkmenistan'ın halk yazısı diyen ad verildi. Hormatlar kadamy dürüçülük adam bolan soň, ol biziň geçmiş mirasymyza ul sarpa goýýar. Hemmemiziň bilişimiz ýaly şu mirasa sarpa goýmak, watan öwürtmek kili
dip ıglan edildi. Şey diýilme bolsa türkmeniň abraýyna abraý goşun, şöhratyna şöhrat goşun biziň beýik şahsiýetlerimiz tirsegine galyrdy. 2014-nji ýyla Magtymol atamyzyň 290 ýyllyk ýubileýi dünýä meçhurlygyna berilendi. Mundan başga da biziň beýik şahsiýetlerimiň, ýazgylaryň, şahyrlaryň, kompozitorlaryň edeb mirasyny öwrenmekde gaty uly işler ýetirýär. Olar biziň ýaş nesilimize ýetirmekde, biziň ýaş nesilimiziň nähili beýik halkyň wekilligini bilmek üçin judatlar edilýär. Biziň şäherimiziň merkezinde Ilham Teliýahynyň gurulmagy, Ilham Teliýahyny da biziň beýik şahsiýetlerimiziň bolmagy elbetde biziň ýaşlanmada, biziň umuman halkymyza gaty gowy täsirini ýetirýär. Dünkü Gulyaka bolupmy ata? Elbetde oğlum. Ýöne bir işe deňde kelläňden äli pikiri aýryp taşlamak gerek. Wah, şo bolanok da ata. Kellede müň pikir däl, million pikir bar ata. O näme pikir oğlum? Oýne diýenler ata, değişýän. Ya sen birine aşyk bolup ýörnä därsiň da oğlum. Kimiň ýyly? Aýtany. Şu men sağsulyga gatökdürün. Aýda oğlum. Wi nikahda gyýyp bilýäne. Men ähli adamy nikahyny gyýyp ýörnä oğlum. Ýok ata. Men ilki ýokara kuzaýyn bar utaraýyn. Onsoň görürse. Ay onu özün gör da oğlum. Birden bir uruk ýüres gaýta. Şu gulazy maýdaýgyn. İyice ünlü tapawdy ýok. Me? Kim verdi bunu? Kurban nazar. Kim? Me, äke diýdina. İçinde hat ýok, goşu bar. Sen min goşguda onu ne bilýän? Aýyan ýolla açyk göräýdi. İlim hatyny okumak gowy däle. Bolýa düşünüm. Gidiver. Eger seni özüm döreden bolsam, hyýalymda, arzuwymda her günüm näçe jan etsem-de, hyjyw etsem-de seni beýle söýüp bilmezdim gülüm. Eger seni özüm döreden bolsam, bolmazdy söýgüýümiň gizliň manysy. Ähli zat men üçin bolardy aýan söýgüýüň ajap sırlarynyň barysy. Sen gülüm men üçin täsin bir dünýä, onu täsin edýän sırly duýgudur. Söýgü diýmek, şo duýgunyň manysyn düşündirmek kyn bolanna söýgüdir. Ähili haladyňmy? Howa gatyň ötýärpsiň. Ne? Ýok, men muny seň üçin ýazdym. Senin gözlüğün karalığı giyecek asmana mengdeş. Amen gülü şu asmandan zemine kaçyana mengdeş. Urvan nazar? Bu näme? Salam oğlum. Tapak wagty näme işläp ýörsiň? Inni kakan özüm görmesem boljak däl öýdýän. Çağır mektebe gelsin. Men sana näme diýipdim? Urş veteranlar barada goşgy ýazypdym. Ine de ýeňiş bayram ýetip geldi. Ýazdym oğlum. Hani? Täet oğlumy da görkezim. Şeýlemi? Näme diýdi? Elbet dällidi. Han men tapşyrygym. Eneler hakynda da ýazypdym. Ýazdym. Inemi oğlum. Han görüýün. Eneler jomartdyr, giňdir eneler. Özüň ýazdyňmy? Howam oğlum. Olar kıyın pırzatyň kömegi geler. Ömür boyu oňa beren jegrini ahyr bir söz üçin bagşlap biler. Bagşlarda baky ýumar gözüni awazata müner zemine gider. Diňe öýde gitmez beren jegrini sütümiň ýany bilen äkider. Sen onsoň ağlarsyň, tutarsyň için, emma sen gözleriň şo bagtadardyr. Ene soňky demde günäňi öter, ýöne oň ötdügi sana cezadır. Güýdüm sen edip, sen bir nusga, sen mani, açýan senin öňüňde sırlarymyň baryny. Sen dumanly topragyň hem çalsyňen asmanyň bilemeniň köňlüme saçýan paýhas nuruny. Ağ asmanyň giňligin, güýdüň reňkin halaýan, ömrümiň her ýylyny durna bilen sanaýan, gözi bilen gulaşlap bu watany, bu çölü geçip gider durnalar,
bu ömrümün bir ýyly. Aslynda Gurbanazar Şahyr türkmeniň arkadagly eýamyny welilik bilen wasp edipdir. Şäher gurun, penjiresi giň bolsun, seher gün şähere başyny eýsin, binasy berk belent jaýlara awary durnoloň ganaty degsin. Köçeleri al şapakdan başlanyp uzap yine al şapakda utorsun. Adam şo köçeden uğrasın dünýä, hem şo köçe bilen dünýä getirsin. Bagtly bolar şeýle şäherde ýaşan, gaýgy düşmez, gustu düşmez ýadyna. Siz onu giň urun, siz belent gurun, gün şäher diýer ýaly adyna. Gıda prezidentimizem köp tarpaga ýa Gurbannazaryň döredijligine ilham edýän heykel goýuldy. 3 gedek kitab ýediňden neşir edildi, şo ýatlap durýar her gedekde. Köp sag boldum, taňry ýatgatyn.